Rusiýanyň basawalyjy güýçleri Ukrainanyň gündogrundaky Donbas tewitiniň möhüm Severodonetsk şäherini ele geçirmek ugrundaky hüjümlerini ýaýbanlaýarlar. Bu aralykda Moskwanyň Ukraina rehimsiz dıdamagynyň fonunda Ýewropa güýçleri Kiýewa raýdyslyk hukmynda Ukraina paýtagtyna tapar edýärler. Fransuz prezidentiniň idarasynyň maglumatyna görä, prezident Emmanuel Macron, German kansleri Olaf Scholz we Italiýanyň premier ministri Mario Draghi bilelikde Polşadan Kiýewa aşypdyrlar. Rumyniýanyň prezidenti Klaus Iohannis hem bu ýokary derejeler etmeýlere Kiýewde goşuldy. Macron'un Kiýewa geleninden soň jurnalistlere aýtmagyna görä, Ýewropa Birleşiginiň iň iri 3 ykdysadyetiniň liderleri Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenski Ýewropanyň raýdyslygyny äşgär etmegi maksat edinýärler. Un message d'unité européenne adressé aux Ukrainiennes et aux Ukrainiens en effet. Scholz bolsa Ýewropa Birleşiginiň liderleriniň Ukraina we Ukraina halkyna özleriniň goldawyny belli etmek isleýändiklerini aýtdy. Emma biz diňe raýdyslygyň äşgär edilmegi bilen çäklenmek islemeýäris. Biz şeýlede maliýe we insanperwer şol sanda ýara babyndaky himayet boýunça guramlaşdyrýan tagallalarymyzy dowam etdireriz diýip German kansleri bellidi. Ukraina Kiýewa dogry goldaw bermekden saklanmakda we ýaraglary haýal üçin etmekde Fransiýany we Germaniýany, şeýlede belli bir pes derejede Italiýany tanqidlapdy. Bu aralykda Lugansk regiony üstündäki gazaply çaknysyklar dowam edýär diýip Ukraina baş harby ştabynyň komandiri Valeriy Zaluzny aýtdy. Ol Rus güýçleriniň uçorlar we artilleriýa bilen hem zarba urýandygyny sözüne goşdy. Ukrainanyň gündogrundaky Donbas tewitinde ençe mehepde bäri söwüş hereketleri dowam edýär. Luganskiň iň iri şäheri Severodonetsk hem Ukrainanyň gözegçiliginde galýar. Moskwanyň onu ele geçirmegi Slavyansk we Kramatorsk ugrulary boýunça öňe ilerlemegine mümkinçilik berer. Bu aralykda Ukrainanyň harbylarynyň başlygy Russiýanyň özüniň itaatly güýçlerini Lugansk regionunyň demir gazygynda jemländigini, şeýlede birdenkä 9 ugru boýunça hüjüme geçmäge finansiýandygyny aýtdy. Britaniýanyň Gorunmak Ministerliginiň 16-njy iýunda çap eden gündelik aňty briefinginde Severodonetskiň gorukçylarynyň juda agyr ýagdaýdadygy bellenilýär. Şol bir wagtda görnüşinden Ukrainanyň bu şäherdaky goşununyň uly bölegini çykarmagy başarandygy aýdylýar. Birleşen Milletler Guramasy Severodonetskde 12.000 paraga diýilatyň gabawda galýandygyny, şeýlede olaryň zerur hajatlary üçin teristleriniň azalýandygyny ünsü çekdi. Gabawdaky ýaşaýjylaryň köpüsiniň şäheriň azot himik detgasynyň bunkerlerinde gizilenýändigi hem bellenilýär. 15-nji iýunda Russiýa azot himik detgasyndaky Ukraina gorukçylaryna onuň öz sözleri bilen aýdylanda bimany garşy duruşy betetmegi we ýaraglary goýmagy teklip etdi. Munyň öwedine ol detgady eserler bilen bile haray tapan paragy diýilady üçin insanperwer geçilgäni guramlaşdyrmagy wada berdi. Kiýew bu ultimatumy reddetdi. 15-nji iýunda Birleşen Ştatlar Ukraina niýetlenen gosmaçy $1 milliard ýaragy eglan etdi. Amerikanyň prezidenti Joe Biden bu himayet barada Zelenski telefon söhbetdeşliginiň dowamynda mälim edendigini aýtdy. Zelenski hat köp agyr ýaraglaryň iýerilmegine, şeýlede Ýewropa Birleşiginiň Russiýa garşy hat köp sanksiýa girdirmegine çagyrdy. NATO'nun baş sekretari Jens Stoltenberg 15-nji iýunda NATO'nun gorunluk ministerleriniň Brüsseldäki maslahatyndan öňeden çykyşynda Kiýewa hat kämil ýaraglary uratmak boýunça gysgly zerurlygyň bardygyny aýtdy. Şol bir wagtda ol Ukraina harbylarynyň bu görnüşli ýaraglary özleşdirmeginiň wagt talap edýändigini hem belledi. Allies are committed to continue providing the military equipment that Ukraine needs to prevail. Amerikanyň gorunmak sekretary Lloyd Austin Ukrainanyň goru habar toporunyň düzümine girýän 14 döwletiň gorunmak ministerleriniň öňünde eden çykyşynda günwataryň ýarag bilen üçünçülük tagallalaryny has tijendirmelidigini aýtdy. But we can't afford to let up and we can't lose steam. The stakes are too high.